Bäşinji gysmat Ymam Jumyýy Muhteremiň Jawabiýesinden. Bu gezekde mowzugymyz bolsa, Sofçylygyň kitabynda bir zat gelen bolsa, fukahalaň aýdanyna ters, şoň hakynda näme etmekligiň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem ahun aga, Ymam Jumyýy Muhterem, Şu ahun aga öz gürrüňlerinde Nedaýy gaýyp diýip bir behsi orta oklapda Alladan gaýryny çagyrmaklygyň hakynda, ölüleri çagyrmaklygyň hakynda öz aýtýan gürrüňlerinde şu birsi sopçylygyň kitabyndaky bar metlebe istinad edipdir şony delil tutulmaklygyň hakynda musulman dogan birsi açyklamany men bermekligim gerekdi. O nähorum Sofçylyk hakynda musulman doganlar elhamdülillah biz men hem özüm hem sofi. We saňa diýsem men kitabymda-da öz sofçylyk hakynda men ýazgyly we sofçylyk ol bir sofçylyk ki şerigata görä bolsa oň hakynda elhamdülillah ne men we ne sen hem ussatlam biziň syrygymyzda muňa bir hiç bir tersleşip duran adam ýok musulman dogan. Emma gürrüň şuň üstünde bu musulman doganymyz Öz üçin Nezaýy gaýyp diýip ölüleri çagyrmaklygyň hakynda Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhden, Mektubat Ymam Rabbanide, Nefehatul Uns diýe Ymam Mawlana Jami rahmetullahi kitabyndan we Keşfün Nur an Ashabil Kubur diýe Allama Nablisi rahmetullahi aleýh kitabyndan we şu forum Şa Abdulla Dehlewi rahmetullahi kitabyndan delil tutunypdyr şi Ölüleri çagyrmaklygyň hakynda şony özüne bir ulakan delil mykadypda jymgada gürrüň bermeklik hakynda musulman doganlar şu Hudaýyň bendesi hakynda-da Hanefi mezhebiň usulyny gynansakda raýat edilsin. Dykgat ediň öze. Ähli sünnet we jemaatda her bir nebeşde benam ähli sünnet ähli sünnetden hesap edilmeýär. We her bir nebeşde Hanefi mezhebiň kitaplarynda gelipdir diýip Oňa Henefi mezhep hem diýip aýdylmaýar. O näme forum? O şu bir musulman dogan köwede Henefi mezhepde bir ýedi tabaga fukaha bar. Şu ýedi tabaga fukahaň içinde şuň birine ehli terjih diýýär. Henefi mezhebiň adyna kän kitaplar ýazylypdyr. Şoň içinde bolar bolmaz gürrüňler bar. Namakbul kepler bar. Ýalňyşdan ýerler bar. Bärde ehli terjih diýýär. Şonuň içinden saýlap bilýän adamlar bar. Şol ehli terjihiň barakyň kebine Gulak asypdy, şoňa fetwa berlipdi, şoňa mezhep diýip aýdylýar. Galanlary näme edilýär? Hatda fukahalardan-da bolsa, sopçylygyň jaýynda şolaň aýdan keplerini ehtiram bilen kenara goýýar musulmanlar. Hemçinany köwede şuň hakynda Allama Şami rahmetullahi Mukaddemi Reddul Muhtarda syrahatyn şuny aýdygly. Mukaddeme Şerhul Wakaýyda-da Allama Leknewi rahmetullahi şuny açyklap aýdypdyr. We ýene-de Mejmu'ur Risail Allama Leknewi rahmetullahi aleýh altynjy jildinde 284-nji sefesinde şuny açyklap aýdypdyr. We hatda Mualla Likaýy rahmetullahi aleýh El-Mewzuatul Kubra diýen kitabyň mukaddemasynda her bir kitaba ynam etmeli däldigi hakynda açyklap-açyklap size syrahatdan musulman dogan şuň hakynda towzih beripdir. Oň şu taýdan şu musulman doganymyzyň şol usuly eftany okygysyz, bile fetwaň dersini okygysyz Henefi mezhebiň kitabynda her bir ýerde bir zat görende şoňa Henefi mezhepmika diýip Henefi mezhebiň çarçuw usulyna görä şuny ara tetbik berip bilmäni görseň barahyn bir namakbul kepleri, gaýry gabyly kabul kepleri, gaýry tahkyky kepleri Henefi mezhep diýip dagy iliň arasynda şuny märeke etmek diýip olakam bir ýalňyş. Ondan soňra-da Ahun aga öz gürrüňiniň arasynda bir ýerde diýýär-de, men diýýär, dostuma aýtdym diýýär, Keşmin Nur an eshabyl kuburda gelipdir, keşi ölüleri çagyrmaklyga, ol diýýär, şirk diýmäpdir diýip aýtýar diýýär. Onuň şaý oňky oňky bolmasa näme diýip aýtdy diýýär. Jogap berip bilmedi diýip, inkar etjek bolup diýýär, şu forum diýýär, öwe gelýär diýip gürrüň aýtýar. Musulman dogan galyban şu Ymam Jomyý Muhteremiň aýtýan adamsy kimin dostuma aýtdym diýýär, galyban şu men şu. Şo şemamjan goý muhterem men Kortkuň jeňňelinde men oturyşdym we şu zady gürrüň etdim we eýnen şe Ymam Rabbanynyň getirýän delilini şo tada maňa aýtdy we men-de şu zada şoň jogabyny berdim we-de diýdim Mowlana Ymam Rabbany rahmetullahi üçlenji jeldinde mektubatda 41-lenji baraky mektubynda 442-lenji sefesinde o tada Ymam Rabbany rahmetullahi serahaten Alladan gaýryn çagyrmaklygy ölüleri çagyrmaklygy hakynda red edip serahaten şirk diýip goýupdyr diýdim. Oňa näme diýýäň sen diýdim. Izä tearada tesakata, wagty bir adamyň kebi bir ýazan kitabynda sen ikisi ters gelse, usul ehli sünnet wel jemaat hanefi mezhebe görä şuny ehtiram bilen kenara goýulýar. Oň hakynda näme diýýäň diýemde şo tada jogap berip bilmän durdy. O men diýdim şo tada, seňki enheme deliliň bar gel oturşaýynla men diýdim. Gel oturşaýyn diýdim, men diýanatymdan çürim, dinimden çürim, imanymdan çürim, men jandan geçigin diýdim. Sen eger wagan aýtýan zadyňa imanyň bolsa, Gel otur şeýdip dur meniň öňünde, sen jymgydy uly bitin millet Türkmenistana gürrüň berip, milleti alaň-talaňa salyp, milleti döganlige salyp, milleti yslafa salyp ýörme. Gel iläle kem dur meniň öňünde otur şeýdip, millet gyzabat etýä, kimiň jogap berip bilýändigini, kimiň jogap berip bilmeýändigini musulmanlygyň. Emma şo taýda näme etdi? Tefrir etdi, kepleşipdi, kepläpdi, jogap berip başarmady muhtäsibana. Soňra-da Abdulgany Namysy rahmetullahi hakynda gürrüň berýär. Ki, Allama Şami rahmetullahi şoňa ussadym diýipdir, mujtehit diýipdir, falan diýipdir diýip, musulman dogan, bir adamyň kitapda adyny tutmaklyk deliller şol adamyň hemme aýdýan kibi kabul edilsin. Allama Şami rahmetullahi Reddül Muhtarda ençeme ulamalaryň adyny ehtiram bilen tutýar. Hatda Ibni Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň adyny Şeýhülislam diýip tutýar. Emma bu deliller ki, oň wagym hemme kibi kabul bolsun, ýa her bir adamyň ady tutanda, şoň hemme aýtýan kepleri kabul edilsin musulmanlaryň. Ähli terjih diýip näme diýerler? Ähli terjih diýip şu geçen ulamaly muhterem ulamalardan muhtelef kowullar nakyl bolupdyr, şolaryň adyny tutup-da, ehtiram bilen şonuň arasynda haýsyna fetwa bermekligi fetwa berýän adama diýilýär. Hatda görde Mufti Taky Hafizahullah Usul Efta diýip bir kitaby bar. Elhamdülillah biz şoň ussatdan bir-bir oturyp ders aldyk. Ellinji sefesinde Mufti Taky Hafizahullah Gasym bin Gutly Buga diýýär. Hanefi mezhebiň ulakan fukahalarynyň biri. Ibn Humam rahmetullahi aleýh şo şägirdi şo. Ibn Humam rahmetullahi aleýh kesen şo Ahun aga özüň mujtehidi mutlak diýipdirler şoňa diýip aýtýarsyň-a. Şo eýni Ymam Azam ýalak şoňa diýipdir diýip aýtýarsyň. Gasym bin Gutly Buga rahmetullahi aleýh keşe Ibn Humam rahmetullahi öz şägirdi bolsun, onda näme diýýär? La ýu'melu bi efahati şeýhina, şeýhina elleti tuhaliful mezheb. Meniň diýýär ussadym, Ibn Humam rahmetullahi aleýh beren fetwalary bar diýýär. Mufti Taky hafizahullah o näme diýipdir? Şu o näme fetwa ki meniň ussadym Hanefi mezhepde mujtehid diýip tanylýar, mujtehid fil mezhep diýip aýdylýar. We sen ahun ahun mujtehid mutlak galyk, Ymam Azam ýalak diýip aýdypdyrsyň şoň makamyny, ki biz bu zady şu wagt göremzok, musulman dogan, şol ussadyň-da kemini şular näme etdir? Şägirdi aýdyp otyr. Ol şägirt ussadyň beren fetwalary ki mezhebe ters şony kenara goýmaly. Onsoň şo taýdan bar ahy musulman dogan, Hanefi mezhebiň çarçuwyna görä, bir kitapdan at tutaňda, ussat diýip aýdaňda, ýene bir at diýip aýdaňda, bu maňa delil däl ki şoň hemme aýtýan kibi näme edilsin, kabul edilsin musulman dogan. Onuň üçin Aýdyn ahun aga, seň ýüregiň ýarylyp barmasyn, men ussatlygyma näme diýmeli onda, ussatlygyma men kafir diýmelimi onda, ýok, ussatlygyňa hataýy tahkyky diýilýär, ussatlygyň şoň han ýalňyşypdyr diýilýär, ýalňyşypdyr diýilýär, ehtiram bilen kenara goýulýar, onuň hakynda näme etmek gerek, haýyr-doga etmek gerek musulman dogan. Hem şuny göde, şol mowzugymyz şoň sözde boldy. Sowapçylyň kitabynda bir zat gelipdir. Fukahalyň kitabynda bir zat gelende, şuny ehtiram bilen kenara goýdy. Kim aýdypdyr näme? Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh awalky jildinde, Mektubat Ymam Rabbanyda, 272-nji mektubynda, 609-njy sefesinde şol Çapy Jedidden syrahadan ştada näme diýýär? Pes taklid ulemaý mujtehidin baýat kârd, wançe sufiýe miguýan, eger muhalif alaý mujtehidin bolsa enra taklid nemaýat kârd we bu husny zan az tanişan leb baýat kârd. Ine şu kaýda kanun şu. Fukahalaň aýdanyna eger soflaň aýdany ters gelse, şuny ehtiram bilen näme diýýär? Kenara goý diýýär. Hemçinaniki şuny awalky jildinde 266-njy mektubynda, 559-njy sefesinde syrahadan aýtýar, Ameli sufiýa der hilli hurmet senet nist. Halal haramlygy gerek gaza soflaň ki maňa saňa deliller, ehtiramlar jaýynda, ýöne fukahalaň aýdanyna görä bolmaly musulman dogan. Şu taýdan musulman doganlaň Şu bir kaýda kanun şu. Wah hudaýyň ýüregi ýaryp ber şony näme etmeli bolýa? Tazyja bir gürrüň aýdaýyn. Wagtym az bolýa çarhyna çykyp eme bolýa. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh eşare bis sabbaba namaza eşare etmeklik Hanefi mezhebiň usulynyň fetwasynda serahaten sünnet diýip gelipdir. Ymam Rabbani rahmetullahi şuňa haram diýip goýupdyr. Hop bir sünnet bolup duran zady haram diýip aýtsaň, mustahap bolup duran zady haram diýip aýtsaň sen kafir bolýaň. Ymam Rabbani rahmetullahi şu wagt öz tahkygynda Şuňa haram diýipdir bilmäni tahkygy şo bolupdyr sen şu zada Ymam Rabbani nauzubilla kafir diýmelimi? Ýok sadaja ehtiram bilen kenara goýulýar fetwa maňa däl diýýär. Şo taýdan ahun aga seň ýüregiň ýarylyp barmaly däl men ussatlyk ony hemmesine kafir diýmek bolýan falanyýa kafir diýmek bolýan falanyýa kafir diýmek bolýan ýok musulman dogan Hataýy tahkyky her adamda bolýar, her ussatda bolýar, her muhakkykda-da bolýar. Şol hanefi mezhebiň öz usuly mebnasyna görä ähli terjihiň terjihi bilen bolup, ol halafy mezhep, ol fukahalardan bolsun, halafy mezhep sofylardan bolsun, olaň kefil ehtiramyny kenara goýup-da, onuň hakynda haýyr-doga edip-de, ony hataýy tahkyky bilip-de, oň hakynda diliň baglap-da, hiç bir adam onuň hakynda agzyňy ýarmaly däl, belki haýyr-doga edip-de, esl şol hanefi mezhebiň çarçuw usul fetwasyna görä bolmaly. Muňa diýerler Hanefi mezhebiň düzgünine görä amal etmekdir musulman dogan. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Jogap ýerinden.